Türkiýanyň Bagçyşehir Uniwersiteti bar. Şu günler mektebi tamamlan ýaşlarymyzy gyzyklandyrýan urlaryň biri hem Hayfa Uniwersitetinde bilim almak bolup durýar. Ine şeýle döwürde Türkiýanyň Awrail uniwersitetleri okumaga üfleg bildirýän türkmen ýaşlary üçin köp ýeňillikleri göz öňüne tutýar. Şolaryň hataryny FAFan hem Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan diplomy tasdiklanýan uniwersitetlaryň fanawyna Türkiýanyň Bagçyşehir Uniwersiteti bar. Bagçyşehir Uniwersiteti diňe bir okuw töleglerine ýeňillikleri meýilleşdirmek bilen çäklenmän, eýsem Amerikada bir ýyl okamak mümkinçiligine hemeýedir. Bagçyşehir Uniwersitetinde okumak üfleýänleriňiz bar bolsa, onda bu ýeňilliklerden peýdalanyp bilersiňiz. Habarlaşmak üçin telefon belgemiz 90 0212 633 40 00 90 532 401 71 52 862 60 52 61. Mehriban ýaşlar, şu ýerde size ýene bir wady ýatladyk geçmek üfleýän. Egerde daşar ýurtda bilim almak üfleýän bolsaňyz, resmi namalaryňyzyň dogry we taýyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Bunyň üçin bolsa makul hyzmat terjime merkezine ýyp tutup bilersiňiz. Habarlaşmak üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55.